Türkmen milli görüşimiz häzir günlerde hemne gahryman arkadamyzyň hemde arkadaly gahryman serdarymyzyň ýol başçylygyna hemne bir gysga wagtyň içinde bir dünýä ýüzüne çykarly. Öň bir Türkmen milli görüşimiz ýani diňe Türkmen halkymyz bilýän bolsa ne bugun günne bolsa Türkmen milli görüşimiz bütün dünýäden bir ähli dünýä ýüzüniň ýani bir pähliwanlarynyň gelip biziň bir Türkmen milli görüşimizde görüşmeklikleri bolsa ne be elbetde bir Türkmen milli görüşimiziň bir görüşülüşiniň ýani emelleriniň ýerine ýetilişiniň has owadanlygyny has özüne çekýänligini bir dol futnamasy diýip düşünýäris. Türkmen milli görüşimiz 1987-nji ýylda bir ilkinji gedek federasiýasy döredildi. 1988-nji ýylda bolsa Türkmen milli görüşi ýani Türkmen döwlet beden terbiýe institutunda hemne bir spordyň görnüşleriniň bir hökmüne ýagny bir ders hökmüne, hünär hökmüne bir açylyp, şondan bäri hemne Türkmen döwlet beden terbiýe sport institutunda hemne bir 46 san sport görnüşiň bir görnüşi bolup ýagny bunda talipler geljekde ruhsat hünärmen bolmakda bir bilimlerini artdyrýarlar. Şondan bäri hemne bir okuw sapaklary hökmüne bir ders hökmüne ýokary hökümetlerimize hemne bir Türkmen milli görüşi hünär boýunça talipler bilimlerini artdyrýarlar. Ata-babalarymyzdan şuň günlere gelýän Türkmen milli görüşi biziň toýlarymyzda ýörüýte, ine ak çäge ýazyp çägäň üstünde ýörüýte, bir öň toýlarda görüşen silagly ýaşulary ýörüýte bekewul edip Türkmen toýlaryny geçirilýär. Bekewuller şol toýuň ýankyýaly esasy garamatyny şol toý geçirilýän bekewuller alyp gitýär. Sebäbi esasy näme pehlwançylyk sungatyna görülmezlikde de bolýan zatlar bolýar, şonu ýa o ýykdy, bu ýykdy diýende esasy şu ortada bir adylrak arasda adam şolar ýörüýte, ýaşullar tarapyndan, toý tarapyndan ýörüýte bekewuller bellenýär. Türkmen milli görüşinde de esasy uşak daňyşynyň hem ugurlary bar. Köne halifa pehlwanlar aýtýar da ilk pehlwan uşak daňmany öwrenmeli. Şoň üçin biziň ata-babalarymyzdan şuň gelýän mirasymyzda Türkmen pehlwançylyk sungatymyzda esasy görüş başlamaka uşak daňlaryny görüş başlanýar. Şo bir uşaň garşydaşyň kyndarrak daňmak, özüňkin giňrak daňmak o da Türkmen milli görüşiniň bir esasy görüşiniň bir bölegi bolup durýar. Esasy biziň uşak daňmaklyk şerti illeşmemize has düşünikli bolar ýaly uşak gatrak daňlýar. Sebäbi biziň toýlarymyzda uşak daňmaklyk esasy iksan pehlwanyň özüne analynýar. Resmi ýarşlarda eminler daňlýar. Türkmen toýlaryna bolsa şol pehlwanlaryň özleri daňşylýar. Şonu has bir kenrak görüşen pehlwan, bir has bir öňlerden toýlarda gezen pehlwan, ýaşrak pehlwanlar bolsun, ýa-bir entak görüşi tejribesi azrak pehlwanlar bolsun, uşak daňlysyndan da 50-60 göterim şonu uşakda ýankyýar utýar. Biziň Türkmen pehlwançylyk sungatymyz emele baý bolanlygy, şo uşakdan el tutmaňam gaty ussatlyk talep etýändigini aýdasym gelýär. Resmi yarışımızın ağırım dereceleri vardı aydamızda 57 kilo, 62 kilo, 68 kilo, 75 kilo, 82 kilo, 90, 100 hemen çaksız ağırım derece, 100'den yukarı ağırım derecede. Resmi yarışlarımızda yürüyte görüş düşükçesinde emin mi oluyor? Bir emin mi oluyor? 2 tane kaptal emin mi oluyor? Bir vakt tutuyan emin mi oluyor? Bir hem şu düşükçenin yol başlısı oluyor. Cemi 5 tane emin mi oluyor? Resmi yarışlarımızda 3 gezek görüştürülüyor.
görüşde uşakdan bir elin geçirip tutulýar, hemem 4 minut wagt berilýär. Bizim toýdur bayramlarymyzda idil olar ýalak bir resmileşdirilen däl, ýöne ortada ýörüýte öňkü halifa pälwanlardan 4 sany görüş emin bekewil berilýär. Şonuň esasynda da görüş dowam etdirilýär. Esas ilk ul pälwanlar çykýar, şondan şey diýip agram derejeleri aşakly ýeňläp gitýär. Sebäbi bizim Türkmen toýlarymyzda agram çekil görüşilmeýär. Esasy bir 5 kile, 10 kile, 8 kile ýeňil pälwanlarym ýokarky pälwanlarla görüşmek mümkinçiligi berilýär. Türkmen milli görüşiniň taryhynda ady rowayaty öwrülen meşhur şahsiýetleriniň biri hem Mahmud Pälwandyr. Mahmud Pälwanyň ady dürli çeşmelerde Mahmud Pälwan, Pälwan Mahmud, Mahmud ata, Pälwan ata, Pil Mahmud ýaly atlar bilen hem gawat gelýär. Köp alımlar Mahmud Pälwanyň Pil Mahmud adynyň onuň gowresiniň juda daýawlygy, bitkin, kuwatly, güýçli adam bolanlygy üçin oňa halk arasynda Pil Mahmud diýip atlandyrylypdyr diýilse, başga rowayatlarda bolsa onuň Hindistana gidip Hindi rajalarynyň, Hindi padşalarynyň gözüniň öňünde özüniň bir edermelligi, görüşde gazanan üstünlükleri bilen şoňa pil sowgat berilenligini, ýagny öz ýurduna pilli gelen sebäpli oňa Pil Mahmud diýilenligi hakynda maglumatlar berýärler. Pälwan Mahmud hakynda ilkinji ýazyw çeşmeleri ol aradan çykandan soň 150 ýyldan soň peýda bolýar. Ony Abdurrahman Jamynyň biz eserini Pälwan Mahmudyň adyna gawat gelýär. Ne ondan soň Mir Alşir Nowaý hem özüniň eserine Pälwan Mahmud hakynda ören gyzykly maglumatlary beripdir. Hem de halk aqidasyna saklanyp galan rowayatlar hem getirýär. Pälwan Mahmudyň ömri, onuň döredüjilik usatlygy hakynda ençeme alymlar özleriniň ilmi işlerini bagşladylar. Olaryň arasynda türkmen alymy Rahmanwerdi Godarow, Mahmud Pälwan ilmi terjimehal we döredüjilik usatlygy atly temadan özüniň ilmi işini ýazdy. Elbetde Pälwan Mahmudyň onuň döredüjiligini, şeýlekem ömür beýany öwrenmekde türkmen alymy Rahmanwerdi Godarowyň maglumatlary gymmatlydyr. Pälwan Mahmud hakyndaky maglumatlary jemlenende onuň Harizmda dünýä iýenenligini belleýärler. Elbetde Harizm ülkesi onuň ýüregi hasaplanan Gürgen şäheri hakynda türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadağymyzyň Türkmenistan Büyük İpek ýolunyň ýüregi atly kitaplaryna gymmatly maglumatlar berilýär. Gürgen şäheriniň baý medreseleri, ilim ojaklary, onuň bir şuweleňli bazarlary hakynda hemde şu ýerde kemale gelen şahsiýetler hakynda Gahrman Arkadağymyzyň eserlerini ilmi maglumatlar halk aqidasyna saklanyp galan rowayatlar bilen utgaşdyrylyp berilýär. Elbetde Pälwan Mahmudyň Harizmyň ýüregi bolan Gürgen şäherine, ýagny häzirki Könürgençde dünýä iýenenligini alym Rahmanwerdi Godarow özüniň ilmi işini belleýär. Mahmud Pälwan hemen belli bolşaly çeşmelerde getirilişine göre gadymy Gürgençde häzirki Könürgenç şäherçesinde dünýä iýenipdir. Mahmud Pälwan öz döwrüniň sowatly, edep terbiyeli bir maşgalasynda dünýä iýenipdir. Mahmud Pälwanyň elbetde doglan döwri Mongol soğuşlarynyň ýerýänlik döwri gawat gelipdir. Şonuň üçin oň dünýä iýenen döwürleri bir durmuşyň agyr döwri bolupdyr. Şonuň üçin oň kakasy Pir Ýarweli öz maşgalasy bilen ýa-ni häzirki göregli etrawyna göçüpdirler, şol ýerde ýaşapdyrlar. Mahmud Pälwanyň kakasyna Pir Ýarwel diýipdir. Onuň Arymgaky Şuwat Könürgen şäherçesinde ýerleşýär. Mahmud Pälwan aslında häzirki Ismamyt aty atlandyrylýan gonamçylykda jaýlanýar. Şoň hemem şol gonamçylygyň ady şol Mahmud Pälwanyň ady bilen baglanyşyklydyr. Elbetde Pälwan Mahmudyň dünýä iýenmegi bilen bagly başga hem halk rowayatlary bar. Ne olarda Pälwan Mahmudyň
kakasy Piryar ady bilen tanalýan ol Necmeddin Quranyň sopularynyň biri bolanmış diýen rowayat bar. Necmeddin Qura gullerde bir gün öz sopusy Piryary ýanyna çagyryp oňa Xiwa şäherine göçmegi hemde şo ýerde oňa bir oglunyň boljaklygyny adyna Mahmud takmalygyny ündänligini belleýär. Ine şondan soň Pelwan Mahmudyň kakasynyň öz maşgalasy bilen Xiwa şäherine göçelligi hakynda hem halk akydasynda rowayatlar bar. Emma alimlaryň aglabasy Pelwan Mahmudyň dünýä inen toprağynyň türkmen topraglygyny tarihçiler tasdiklaýarlar. Pelwan Mahmud hem ýaşlykda özüniň ilkinji sowadyny, bilimini kakasyndan alypdyr, özem kakasyndan göreş tutmagyň tilsimlerini öwrenipdir hemde ýaşlykda eýem deňduşlaryň arasynda göreşde taý tapylmaýan pelwanlaryň bir hökmünde tanalypdyr. Mahmud Pelwan'ın adı aslında Pelwan sözü bir Fars sözü. Mahmud Pelwan'ın adı ilk wagtlarda Mahmud Böke bolupdyr. Böke diýmek türkmen dilini olko häzir bu watyny ulanışdan galypdyr. Aslında Böke diýmek Pelwan diýmek türkmen dilini. Şo Nowaýynyň eserlerine şeýlede Abdurrahman Zami'nin eserlerine ve beyleki eserlerde onun ilk adynyň, ilk wagtdaky adynyň Mahmud Böke ýar bolandy. Yani ýarym kakasynyň hatta Piryar bol diýilýär. Yani ýarym ol Mahmud Böke diýilendigini beýan edýär. Nowaýy, Abdurrahman Zami we beýlekler öz eserlerine. Bu bolsa Mahmud Pelwan'ın aslında türkmen şahsiýeti bolanyň, türkmen bolandygyny bir suwd edýän zatlaryň biri. Mesela şu aslında Bekewil diýen sözlerimiz var. Şolam aslında şol ýa-ni göreş pelwallary, ýa-ni göreş tutýanlary gözegçiligi diýen, şoň emillige diýen adamlara da aýdypdyr da. Mahmud Pelwan türkmenler arasynda esasan şahirligi bilen näde pir, keramatly şahs hem güýçli pelwan hökmünde tanalýar. Pelwançylyk özüňiz bilýän türkmen halkynyň arasynda gadymdan bäri dowam edip gelýän bir sungat pelwançylyk sungaty meselem pelwanlyk bilen bagly wakalar Korkudatada da gabat gelýär, ýa-da Görogly Şadestanyna da gabat gelýär. O ýerde şol pelwançylyk diňe bir ýigitlerin arasynda da eýsem gelinlerin arasynda da bolandygyny özara güýç tinançylygyny beýan edýän maglumatlar Görogly destanyna da Korkudata destanyna da gabat gelýär. Mahmud Pelwan öz döwrüne diňe bir Türkmenistan şäherinde da eýsem tutuş Orta Aziýada, Maweran Nahyrda, hatta Hindistanyň hem belli meşhur pelwan bolupdyr. Pelwan Mahmud bilen baglanşykly ören köp rowayatlar halk akydasynda orun alypdyr. Ne şolaryň birini Mir Alşir Nowaýy özüniň eserine getirýär. Ýagny Pelwan Mahmudyň at owazasy Orta Aziýa, Eýrana, hatta uzak ülkelere ýaýrapdyr. Onuň at owazasy Multan iline, ýani Hindistana baryp ýetipdir diýip bellenilýär. Şol Hindistanyň hökümdary Çuna ýörüte ilçi iýerip Pelwan Mahmuda öz pelwanlary bilen göreşmegi teklip edilmiş. Mahmud Pelwan şol Hindistana göreşe baranyna edähedine görä öz ýörelgesine görä şo göreşe baran ýurdunyň ilki bilen bir belli şahsiýetleriniň keramatly şahsiýetleriniň bir aramy ýaşlaryna ziyaret etme häsiýeti bar. Yani Mahmud Pelwanyň Hindistana baranda şo ýerdäki keramatly şahslaryň aramy ýaşlaryna ziyaret edip ýörken bir garaja aýalyň bir zargyr ýa bolup dogadylygy edip oturanyny görýär. Mahmud Pelwan öz bir gaty bir rahimdar adam bolanda. Oň özi pelwanlygy bir gazanç çeşmesi hökmünde görmän, eýsem sungat derejesinde görüpdir. Şonuň üçin ol şähertlerine öwredenen wagty göreş tutulanyny esasat ýykmak däldir, esasat şol ýa-ni mertlerçe görüşmekdir diýip. Ýa-ni
ikilik edip yıkıp kalan seçmeselde esas mertlerçe görüşüp pelvallığım özüm bir mertlik boyunca bir sunu oturup öğrederken. O şehirde yankar enanı görenle buna bir kömek gerek bolyan olma mümkün maddidir ya ruhudur bir kömek gerek bolyandır onun halinden haber alıptır. O näme beylik yankı zargırem olup doğadır oldun näme yetmeme näme kömek gerekli güldümptür. Onun sonra yankarıcı ene bunun Mahmut Pelvandığını bilmeni erti diye bize bir ulu toyda görüş olacak diye. Ondan diye Horezm'den gelen diye, Gurganç'tan gelen bir pelvan var eken, bunun hiç vaat entek arkası yere değmendir. Sonu pelvan bilen benim oğlum görüş tutmakçı. Padişah da yankı men oğluma yürütüp tavsilik buyruk verdi. Eğer yıkılaysan başın ölümlü mağın talanlı diye aytdı. Men oğlumun ıkbalı şu pelvanın eline son için men niye bir Hudaydan niye men oğlum şu pelvanın yıkılma versin dua dile oldu tirne. Sevdi men bir oğlum helak olma gatı mümkün. O zaman bunu Mahmut Pelvan eşdiye onun öz fikirlerini öz içki nefs bilen görüşü insonda da ertip yani görüş meydanına çıkan vakti ol uzak vaktlar başta özünün pelvanın görkezme için yıkılmanın görüşü uzak devam ettir. İnsonda da yankı karıcı ayağının hatırasını birleştiren öz yıkılıyor. Ne o zaman şu yıkılanına diye şu yıkılıp arkada yere değen vakti diye Allah Teala diye buna şeyle rahimdarlık için yıkılanlık için diye ona diye keramet bahşediptir diye sondan sonra ne ol pirlik derecesine yetiptir diye. Onun için ol Mahmut Pelvan aslında bir pelvanların piri hükmünde de yürütü bir nıgtalya. Pelvan Mahmud'un öz pelvanının yenilenligini görsedi. Hindistan'ın padişahı şol rivayette ertesi gün Pelvan Mahmud'u bir ava şikara çağıranlığını şol av şikar fırsatını padişahının atlı bir avı kovalap şol bir uçut kayadan şol atının yıkılacak olup duran vakti şol Pelvan Mahmud'un barıp şol atı bilen bile götürüp şonu tekiz yerde koyanını görüp bu bir täsin güýçli adamın ol pelvandan yıkılmaklığının hakykata laýyk däligine düşünüp ona köp sowgat serpaýlar berenligini şol rivayetlarda beýan edilýär. Ýene bir rivayetde bolsa şol näme dilegiň bar diýenne ona şol bir wagtlar Harezm ülkesinden Hindistana yesir düşen yesirleri azatlyga çykarmak, şolary bir boşatmak haýyş edip şolary alyp gaýdanlygy hakynda hem halk hakydasyna rivayetler saklanypdyr. Elbette şu rivayetlerin özünü hem Pelvan Mahmud'un belent adamkärçilik sıfatlarından, onun gaýdawsuzlugundan habar berýär. Onun şol Hindistandan gelenden soň maglumatlarda berilişine göre öz ülkesine gelip yani häzir görür etrafına gelip şol ýerde ýörüte bir görüş öýünü esaslandyrıpdyr. Hem de ýörüte bir şäherler ýetişdiripdir. Hatda maglumatlarda berilişine göre şonda ören meşhur bolan 40 san şäher ýetişdiripdir diýip maglumatlar berilýär. Ne görülüşi ýaly Türkmen topragyna yatan ärleriň biri Pelvan Mahmud'un belent adamkärçiligi, onun şeýle uly Türkmen milli görüşinde gazanan üstünlükleri hakynda rivayetler bizim güllerimizde çelli saklanyp galypdyr. Pelvan Mahmud'un ady wagtyň geçmegi bilen hasam keramatlaşdyrylypdyr. Onun sopçulukda, danalykda, güýç kuwatlykda ady bir rivayete öwürilipdir. Gündogaryň beýik akyldary Muskow şahyr Mahtumul Prag hem Harezmde yatan jananlar ismi Mahmud Pelvan şifa berdi, özünün şifa berdiýän goşgusyny ençeme keramatly şahsiýetleriň atlaryny sanap şolaryň hataryna Pelvan Mahmud'un hem adyny getirýär. Ýa-da Oraz aşykym 19-njy asyr belli Türkmen şahyry Oraz aşykda da medetkar Osmanmyt Pelvan bolaydy diýip getirýär. Şu Osmanmyt atan diňe pir däl de eýsem şu Mahmud Pelwanyň suwud edýän delillerini biýerem şu da ýanky magtumda biz agdatda ismi Mahmud. Ana ismi Mahmud watyň ismi bilen Osmanmyda görüpdir. Ata söz bolsa özüňiz ýa bir keramatly pir adamlara Türkmen halkyna ata ýa baba adyny goýmak bir meşhur ol. Gahman arkadamyzyň tagallasy bilen Pelvan Mahmud'un ömür beýanyny, onun dörüzlüğünü öwrenmek maksady bilen 2013-nji ýylda
Pälwan Mahmud we 13-nji asyr türkmen durmuşy atly halkary ylymy maslahat geçirildi. Şol maslahata hem dünýäniň bir näçe ýurtlaryndan alymlar özüniň ylymy çykyşlary bilen gatnaşdylar. Halkary maslahatyň ylymy makalalarynyň ýygyndysy hem çap edildi. Şol ýylda Mahmud Pälwanyň eserleri türkmen diline terjime edilip ýürüte kitap bolup çykaryldy. Ele Mahmud Pälwan Urbaglar ady bilen. Hemem şuňa ýanky ýürüte Ulakamyr sözbasy ýazylyp, şuň eserlerinden ähmiýeti, onu öňe sürilýän pikirler, garaýyşlar, pälwançylykdaky orny, türkmen pälwançylyk sunwatynyň orny barada bir giňişdeýil maglumatlar berildi. Hemem şuň eseri ilkinji gezek 2013-nji ýylda türkmen diline terjime edilip halk köpçüligine getirildi Urbagylary. Elbette bizim belli şahsiýetlerimiziň eserleriniň öwrenilmegi, olaryň taryhy şahsiýetleriniň dikeldilmegi, türkmen halkynyň milli lideri, gahrman arkadağymyzyň hemne arkadaly gahrman serdarymyzyň alyp barýan işleri bilen bagly bolup gelir. Şonuň üçin men sözümiň ahyryna şu işleriň sakasynda duran hormatly arkadağymyzyň hemem arkadagly hormatly gahrman serdarymyzyň ömürleriniň uzak, ýyl ýurt bähbitli alyp barýan işleriniň bundan beýlekde rawas tapmaklaryny arzu edýär. Şeýlekem paýtagtymyzyň gözel künjeginde gurulan Ilham Seýilgähinde biziň taryhda uly işler bidiren merdana şahsiýetlerimiz bilen birlikde Pälwan Mahmudyň hem heykeliniň yerleşdirilmegi bellärliklidir. Şeýlekem gahrman arkadal gahrman serdarymyz hormatly prezidentimiziň tagallasy bilen bugünkü gün türkmen milli göreşi spordyň aýratyn bir görnüş hökümde tutuş dünýäde uly meşhurlygy eýe bolýan arkadal gahrman serdarymyz hormatly prezidentimiz türkmen türgölleriniň sport ustaatlarynyň türkmen ýaşlarynyň biziň türkmen milli göreşimizi hem de spordyň beýlek görnüşleri bilen netijeli çykyş edip dünýä ýüzünde türkmeniň tuğuny parlatmakda ähli mümkinçilikleri tagallarlar döredip berýär. Arkadal gahrman serdarymyzyň ýaşlar watanyň dayanjy atly kitabyna halkary derejesinde sport ýarışlaryna üstünlük kazanan ençeme türkmen türgöllerimiziň atlary tutulup olaryň suratlarynyň olar hakynda maglumatlaryň yerleşdirilmegi ýurdumuzda sporda goýulýan döwlet derejesindäki uly bir hormatdan nişandyr. Elbette berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyş döwrüne türkmen milli göreşiniň taryhyny öwrenmekde, türkmen milli göreşiniň taryhyna uly işler bitiren merdana pälwanlarymyzyň, merdana şahsiýetlerimiziň ömür beýanyny, olaryň bitiren işlerini ilmi esasda öwrenmäge, wagt etmäge ähli mümkinçilikler döredilýär. Fursatdan peýdalanyp bize şeýle uly mümkinçilikler döredip berýän türkmen halkynyň milli lider gahrman arkadal gahrman serdarymyz hormatly prezidentimiziň jaglarynyň sag bolmagyny, belent aşlarynyň aman bolmagyny tutýan tutumly işleriniň elmi damary waşyklara beslenmegini tüýsürekden arzu edýärin.
sport ýaşaýyşyň gözbaşy. Adam saglygyny berkitmekde sport bilen meşgullygynyň uly täsiri bar. Sport saglyklly ýaşaýyşyň gereği hasaplanýar. Gaýratyny ýöremek, bu üç gaýratyň sagdynyň gözbaşydyr. Piýada ýöremek saglygy, beden berkitmegiň ýeňil we howpsuz usulydyr. Piýada ýöremek bedeniň has oňat we netijeli işlemegine, rahatlanmagyna ýardam berýär. Ýürek we damaryň berkeýär. Ýüregi türgürleşdirmekde ýöremegiň ornuny tutup biljek zat ýok. Adam näçe köp ýörese, şonça da sagdyn bolýar. Piýada ýöremegiň her ädiminiň bize saglykly ýaşaýyşy alyp barýanlygy şüphesizdir. Umuman aýdymyzda ýöremek iň ýöneki hemde tebiği beden maşgydyr. Şeýle gözelliklere sin edip ýöremek bolsa şähtiňe açýar. Teşne kalbyňa ajaýyp gözellikler gurşap alýar. Şonuň ýalyna velosiped sürmek adamyň hereketini işçileşdirýär. Velosiped sürmek gana ýalanýar. Dem alyş, daýanç hereket ediş ulgamny berkiliji hasaplanýar. Dem alyş ulgamny gadalaşdyrýar. Netijede şuň dem almagy hemde öýküne beren kislorodun böwrüniň artmagyna ýardam edýär. Velosiped sürleni beden artyk ýağlardan halas bolýar. Arasda howada velosiped sürmek ören peýdalydyr. Mehriban ýyleşler, saglykly ýaşaýyşy ýola goýmakda. Sportyň iň ýöneki usuly ýöremegi hemde ygtybarly usuly velosiped sürmegi maksat berýär.
sport habarlarynyň şu sanynda. Sportun dürlü görünüşleri boyunca geçirilen yarışlar, şeýle-de anyk barlayan türenleşikler. Insan taglygyny berkitmekde köpçülikliň beden terbiýanyň we sportyň ähmiýeti ören uludur. Şu nukdaý nazardan ugur alyp, ýurdumyzda beden terbiýany we sporty ösdürmäge döwlet derejesinde uly ähmiýet berilýär. Ýakyna paýtagtymyzyň döwrebap sport ýetgatyna sportyň samba görnüşi boýunça Aşgabat şäheriniň birinjiligini almak ugruna ýarış geçirildi. Ýaş türgenleriň gatnaşmaklaryna geçirilen bu ýarşda ýaşlar dürli agramlarda özleriniň ustaatlyklaryny görkezmek başardylar we degişli orunlara munasip bolýarlar. Geçirilen bu ýarşyň sportyň bu gur boýunça netijeleriň barha ýokurlanýanyny hem aýdyň görkezdi. Ýarşyň esas maksady hormatly prezidentimiň saglyk döwlet maksatnamasyny esaslanyp, ýaşlaryň beden we ruhy taýdan sagdynlyklaryny gazanmak, türgenleri hatta watany söýgi, ene topra hormat goýmak ýaly duýgulary güçlendirmek, ýaşlaryň arasyna sportda köwet artdyrmak, türgenleriň sport ustaatlyklaryny ösdürmek we daşary ýurt ýarşlaryna taýýarlamak hemde taýlamak bolup durýar. Gazykly geçen bu ýaş sport türgenlerimiň öz derejelerini kesgitlemäge mümkinçilik berdi. Ýaş türgenler sportyň bu görnüşinde neneňni çykbaş çykaryp bilýänliklerini hem görkezdiler. Bu ýarış hormatly prezidentimiň tutuş ýurdumyzda ýaýbanlanan sport işleriniň oňy netijeleri berýänliginiň ýene bir şaýady boldy. Çünki bäsleşe gatnaşýan ýaş türgenleriň her biri ýeňşe ýetmek, garşydaşyndan üstün çykmak üçin dörli emellerdir tilsimler ulanýarlar. Olaryň şol tilsimler ulanmaklary hemde garşydaşlarynyň şol tilsime garşylykly emeller ulanmagy türgenleriň kämillik ýollarynyň üstünlükli geçýänliklerini açyk aýdym görkezýär. Ýaş türgenlerimiz bugun kugyny hormatly prezidentimiň sport ýaýbanlandyrmagy, sport bilen meşgullanmagy giň mümkinçilikleri döretmek netijesinde kämilleşmek bilen uly ýarışlarda baýrakly orunlara eýe bolup ýeňiş kazanmaklaryna hem sebäp bolýarlar. Munyň özü bolsa biziň her birimiz bu ýsonlar hemde geljekde şol bu ýsonçlaryň hasam köpeljekdigini anamartdyrýar. Hormat prezidentimiň türkmen sportyny ösdürmek bilen bagly wezipeleriniň esasyna ýurdumyzyň dörli künjegine gurlan sport maksatly desgalary we diýinjaliş merkezleri türgenleriň türgenleşik işlerini üstünlükli geçirmeklerine giň mümkinçilik berýär. Paýtagtymyzda ýerleşýän Türkmen Döwlet Ykdysadyýet we Dolanýaş institutynyň sport binasyna bu institutyň talip türgenleriniň arasyna guşokly alyş göreşi we türkmen milli göreşi boýunça türgenleşik işleri ýokary derejede alınıp barylýar. Türgenler ilki bilen beden gazdyrjy maşklary ýerine ýetirmek bilen özleriniň bedenlerini merkidýärler. Düşekçäniň üstüne ilkinji nobatda gazdyrjy maşklardan soň başlanýan fegoş sungaty boýunça türgenleşikler emelleri has oňat özleşdirmäge mümkinçilik berýär. Türgenleşikler her bir türgeniň başarynyň doly öwrenmäge, olaryň ukybyny üstünlige tarap gönükdirmäge, umumlykda türgeniň maksady okunulygyny artdyryp, netije kazanmagyna giň mümkinçilik berýär. Türgen wagtda aqsalaşyň ýokary derejede ýola goýulmagy ýeňişleriň özenidir. Ýaş türgenleriň çalatynlygy, özlerini erk edişleri hemde türgenleşigi ýokary ustaatlyk bilen ýerine ýetirişleri geljekde olaryň dünýä belli sport türgenleri boljakdyklaryna şübhe döretmeýär. Bularyň özi ýaş türgenler üçin döredilýän şertlerdir. Ajaýyp sport ýetgalaryna ýerleşdirilen kämil sport enjamlarynyň hem beýleki häzirki zaman zerurlyklarynyň özi türgenleşik geçmäge bolan isleň goýarýar. Isleň höwesiň bolan ýerine bolsa, üstünlüğün bolmagy adat ýagdaýdyr. Bugunky güne biziň türgenlerimiz dünýä ýarşlaryna, halkara ýarşlaryna oňa çykyş etmek bilen özleri hakdaky alada ajaýyp netijeler bilen jogap berýärler.
Mehriban ileşler. Türkmenistan'ın İçeri İşler Ministerliğinin Döwlet ýangyn howpsuzlygy gullugy size şolary atladýar. Ulu bağlaryň şahalarynyň howa arkaly geçirilen elektrik tok geçirjileri bilen galtaşan ýerlerinde ýangyn howpy döremezligi üçin olaryň şahalaryny kesip aýyrmaly. Çäklerde işledilýän tehnikalaryň tüste çykarlaryny uçgun söndürjiler bilen ýapyp, tehnika ýagdaýynyň elmydama gurut bolmagyny gözegçilikde saklamaly. İşledilýän tehnikalary ilkinji ýangyn söndürji enjamlary bolan keçe, pil, palta, çäge, su ýangyn söndürjiler bilen öpçün edip awaz saklanmagyny gazanmaly. Çäklerde çalgy ýaglary, dolu söndürilmedik otly çöp galyndylaryny we yeňil ýanyjy suwuklar singen eskileri taşlap gitmeklik, guran, haşal otlary ýakmaklyk howplydyr. Mehriban ileşler, ýangyn howpynyň döremligi üçin bellenen düzgünler ýerine ýetirilmelidir. Dünýäde iň gadymy halklaryň biri bolan türkmen halky özdörüden maddi we ruhy gymmatlyklar bilen umumy adamzat gymmatlyklaryna uly goşan halk. Şol gymmatlyklaryň biri hem ahalteke bedewlerdir. Bu bedewler yer ýüzünde häsiýetli aýratynlyklaryny saklap galan iň gadymy atlardyr. Häzirki Türkmenistanyň şäherlerinde atlaryň ançyk döwründe hem möhüm orna eýe bolandygyny Nusoyda ýüze çykarlan heykellerdäki atyň şekilleri hem güwäg etýär. Gadymy ýazgylarda Nusoy atlarynyň altyn öwüşünli bolanlyklarynyň beýan edilmegi aýratyn bellerlikdir. Häzirki zaman atçylygyny diňe ahalteki atlaryna gawat gelýän altyn söwrenk Nusoy atlary bilen bekişdi ahalteki bedewlerimiziň nesil baglanşygyny görkezýän alamatdyr. Gahrman arkadaşymyz öz kitabyny häzirki türkmenlerde bolşýaly parfiýarlar tarapyndan hem bedew, uly, alady we söýgü bilen garşylandyr. Olar esasan hem ak renkli aty aýratyn guwunç bilen seredipdirler. Ak atly gerçegiň şekli parfiýanyň nyşany gazaplanypdyr diýip belläp geçýär. Türkmen halkynyň göz guwunçy milli büýtünçi bolan behiş bedewlerimiziň taryhy barada gurrun edilende, bedewlerimiziň kemale geliş taryhynyň göndün ony halkymyzyň şöhrat taryhy bilen aýrylmaz baglanşygyny ýürüteni tap geçmeli ki bu hakykatly halkymyzyň döredin ajaýyp bir gadymy milli seýçilik sunuwaty şeýlede miras galdyran gysga söze çyň many berýän ajaýyp atalar sözleriniň akyrlary beýleki hekayatlarydyr, şadetlary, destarlary aýratyn bir subut edýär. Türkmen halky dünýäde ýynamlykda, obodonlukda sinalarynyň yer we ýerliginde renk uşgulları bilen deňi taýip bolmadyk ajaýyp bedewi kemale getirmek bilen şeýle bedewleri ýakyn we uzak aralyga çapmak, şeýlede dürli ýarşlara taýýarlamagy öz borçly mektebini döreden. Türkmeniň uçar ganaty, ýowuz günde ýorlaşy, toýly günde sırdaşy bolan behiş bedewleri halkymyzyň göwün küýsegi, halkymyzyň döreden beýik döwletleriniň gurulmagyna, halkymyzyň günüň dogun ýerinden günüň batýan ýerine çelli amal aşyran
yürüyüşlerini hemişelik hebratı bolupdyr. Bular babatda dürlü döwürleriň taryhy ýazgylaryna da haqqanyp galan ajaýyp maglumatlar Aýratyn buýsançly. Aýratyn Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň beheşt bedewlerinde bagyşlan ajaýyp kitaplaryna bedewlerimizin şöhrat taryhy barada ýürüýte bir buýsanç bilen durulup geçilýär. Aýratyn hem Türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň halkymyza sowgat beren ahirteki bedewler bizim buýsançymyz we şöhratymyz atly ajaýyp kitabyny taryh şaýatly edýär diýilen ýürüýte bölüm bolup şu bölümde göndün goni beheşt bedewlerimizin şöhrat taryhlaryň kemala gelişi bular barada dürlü döwürlerde galdyrylan tarihçiler tarapyndan, jahatkeşler tarapyndan galdyrylan ýazgylar birin izarlanýar. Aýratyn gadymy Grek Yunan tarihçisi taryhyň atasy adyna münasip bolan Herodotyň Gündogorda Nusoy diýilen düzlük bar şol ýerde ganatly atlar ýetişdirilýär, gan derleýän atlar ýetişdirilýär diýilen ajaýyp ýazgylary Gündogorda öz döwrüne uly kuwaty eýe bolan öz bolşly medeniýeti miras galdyran gadymy Parfi imperiýasynyň günbatardaky Beýik Rim imperiýasy bilen bir beýasleş bolandygyny, ýagny dünýäniň ýart bölegi Rim imperiýasy bir eýran bolsa, tas ýart böleginiň gadymy Parfi imperiýasynyň bir ýerlerine degişli bolandygyny, şu topraklarda da şunuň ýaly ajaýyp ganatly bedewleriň östürüp ýetişdirilendigi bizim her günümizde näme buýsançly hakykatdyr. Çünki şol gadymy döwürlerde taryhyň atasy adyny alan gadymy taryhçylaryň, gadymy jahankeşleriň bizim ýurdumuzda bolmak bilen ýa-da bizim topragymyzda ösüp ýetişýän dürli bakça, zatly gawullary barada, şu ýerde kemale gelen beheşt bedewler barada, türkmeniň edermen wepaly alybaýlary barada gymmatly maglumatlar galdypdyrlar. Gadymy Grek Yunan tarihçiler birlikde gadymy çynbaşynyň Hytaýyň tarihçileriniň döwlet işgärleriniň bedewlerimiz bilen bagly galdyran ýazgylar, ýagny Hytaý çeşmelerinde galan ýazgylar hem Aýratyn bir bellenmäge münasip. Çünki Hytaý imperatorlary çynbaşynyň imperator ýürüýte türkmen bedewlerini almak üçin bir näçe gezek ýürüýte bir wekilleri uratypdyrlar. Şu atlara eýe bolmak üçin ýürüýte Turan düzlügine ýürüşleriň gurunlandygyny taryh şaýatlyk edýär. Türkmen bedewleriniň şöhrat taryh bilen bagly gurrun edilenini atçylygyň taryhyna ýene de bir meşhur bedewat Gadalfin şeýlede Darley Arabiyan atly bedewler bolan häzirki döwrüň ilmine ýürüýte İngiliz paşalygynyň ýürüýte atçylyk institutunyň ilmi işgärleri, alymlary atyn genealogiýasyny, genetikasyny öwrenmek ýaly beýik derejelere baryp ýetdiler. Şol atlaryň genlerle bagly gelen netijede İngiliz hökümatlarynyň göndün türkmen atyndan gelip çykandygy bilen bagly ilmi çözgü tärik döwürde hakykata öwrüldi. Bu bilen bagly maglumatlary Beýik Britaniýa paşalygynyň ýürüýte atçylyk institutunyň maglumatlary arkaly tutuş dünýäniň ilmi jemgyýetçiligi habarly boldy. Şunuň ýaly bu söz hakykatlar halkymyzyň milli seýçilik sungatynyň Aýratyn bir öz borçly ýolunyň, öz borçly uğrunyň bardygyny bütün äleme boşlaýar. Çünki türkmeniň bedewleri özüniň obadorlugy bilen, özüniň sinalarynyň yer we ýerligi bilen, beden uruluşy, şeýlede renk uçgulları bilen şuňalda dürli ýarşlara ukyply bedewler bolmaklygy, dürli hawa şertlerine, dürli geografik şertlere çap uýgulaşyp bilmek ýaly aýratylyklar özüne jemlemek, uzak aralara ýürüşlerden soň çap özüne dursamak ýaly beýlik tohmatlaryň hiç birine gabat gelmeýän aýratyllygy özüne jemlän öz boşly bedewler diýmek. Türkmeniň seýisçilik sungaty, türkmeniň seýisleri hem şunuň ýaly sirli işin hötdesinden gelen ajaýyp hunarmerler bolar.
2024-nji ýylda Pägin Paýgatymany maktubuly Praga ýylyna doglan günüň 300 ýyllyk toýy uludan toýlanan, dünýä derejede toýlanan beýik maktubuly Pragaýynyň ýagşyny älim arzuwlar diýilen bir ajaýyp sözi bar idi. Şol söziň özüm biziň göndürgän bedewlerimiziň ykbaly bilen berk bagly, çünki türkmeniň bedewi özüniň obadallygy bir düşbüligi bilen, eýetine weparlygy bilen, renk uşgullar bilen uzak we gysga aralyklara bir çapmakda bir ukyplylygy bilen, şonuň bilen birlikde de türlü päsgeçiliklerine geçmekde de şonuň ýaly türlü hawa şertlerine, türlü geografik şertlere çalt uygurlaşmak ýaly uzak aralara ýörüşlerden soňky ýadawlykdan çalt öden dürtmek ýaly beýlik tohmatlarda gabat gelmeýän tapawut bilen dünýäniň açynatlarynyň ünsüni hemişe de çekip gelipdir. Şular barada ýakyn taryh türlü döwürlerde biziň ýurdumyzda bolan Arap jahan keşdeleri bin fadlanyň galdyran ýadyglaryny hem ýürüte belläp geçmeli türkmeniň behiş bedewleri bilen bagly döredilen dessallar, şadetsallar hem biziň bedewlerimiziň diýsen köp ugurly atlardygyny görkezýän ajaýyp bir hakykat şol şadetsallarda jemlenen UNESCO-nyň bütün dünýä mirasynyň sanawyly gidilen gerçek görogly bilen hem gamyşgulyk gyratyň hekaýatyny beýan edýän görogly şadetsallarymyzda da ýigidin mertligi, watansöýçüligi, gaýtywçylygynyň esasy kömekçisi onuň bedewdigini aýratyn ykdýar. Görogly şadetsanyň özünde türkmeniň milli seýçilik sunwatynyň bir aýratyn sirli sahypalarynyň gizlenendigini şu ýerde ýürüte nyktak geçmeli, çünki görogly şadetsanyna görogly bilen atasy Jygaly bilen ökdeseýiz, onuň at seýislemek usuly ol Hünkar Paşa bir gadap edip gözüni kör edende de şol soň hünkâryň atlardan gaçyp gelýärkälerim atyň reňkine görä görogly haýsar bitirmek bilen bagly berýän tapşyryklary türkmeniň milli seýçilik sungatynyň diýsen sirli sahypalarynyň kändigini aýdyn görkezýän hakykat. Edil şol mektebe geçen görogly bilen öde hem şadetsanyň soň şahalaryna gyratyna öz ýiteg edýän, gyratyny öz seýisleýän ökdeseýiz hem gyratyň hemişelik hemratyna öwrülýär. Ahalteki bedewleri 1935-nji ýylda Aşgabat, Moskwa atly ýörüşinde de öz mertligini, çydamlylygyny gaýtadan subut etdi. Türkmen ýigitleri şol atly ýörüşe ykçam taýýarlandylar. Ýörüşiň üstünligi esasan atlaryň güýjüne, çydamlylygyna, ýigitlerimiziň edermenligine baglydy. Atly ýörüşi tejribede gow synagdan geçen bedewler saýlanyp alyndy. Bu taryhy ýörüşi 30 sany bedewlerimiz gatnaşdylar. Türkmen ýigitleri öz atlary bilen 84 gün ýol ýörep 4300 kilometr aralyk geçdiler. Atly ýörüş 1935-nji ýylyň may aýynyň 30-nyny Aşgabatdan başlanyp şol ýylyň awgust aýynyň 20-sine Moskwada tamamlanypdyr. Türkmeniň gamyşgulyk bedewleriniň dünýäde bolan şöhraty bilen bagly gurrun edilende 20-nji asyryň başynda hatanygy 1935-nji ýylda Türkmeniň ahalteki hem ýom tohmatlarynyň gatnaşmagyna Aşgabatdan Moskwa çerli 84 günläp Tomat paslanda dowam eden